2023-nji ýylyň aýagynda Türkmenistanyň ýylaty çäklendirmeleriň ýene bir tapgyry bilen ýüzbe-ýüz boldy. Ýaşaýjylara täzeli öz isleglerine görä bellemek gadagan edildi. Hatda çağılar üçin oturuşluklar hem ýatyryldy. Täzeli arçalary hem bayramçylyk bedegleri tutuş ýurt boýunça ýok edildi. Bu ýagdaýda döwlet telewizionysy prezidentiň we onuň maşgala agzalarynyň täzeli bayramçylygyny bedegli arçalaryň ençemesiniň ýanynda kaşaň bellänligini görkezdi. Ýurdun ýylaty şu täzeli sebäpleri resmi taýdan hiç düşündirilmedik berk çäklendirmeler bilen garşylaýarka döwlet telewizionysy prezidentiň bayramçylygy öz maşgalasy bilen belleýişini dawaralandyrdy. Prezident Serdar Berdimuhamedov, onuň kakasy öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhamedov we onuň aýaly Olgerek şeýlede bu ikisiniň gyýdlary hem de aktyklary bilen bilelikde bedegli täzeli arçalarynyň ençemesiniň golaýynda görkezildi. Bu maşgalanyň ýaş agzalary fortepiano çaldylar we goşgu kap berdiler. Maşgala täze atmosferasynda wagt geçirdi. Şol bir wagtyň özünde de ýurtda 10 müňlerçe çağı täze ýyl dabaralaryna gatnaşmak, aýaz baba goşgu kap bermek we köpden bäri garaşan sowgadyny almak mümkinçiliginden mahrum edildi. Mekteplerde we çağlar baglarynda täze ýyl dabaralaryny geçirmek häkimetleriň dilden eden buýrugy bilen gadagan boldy. Bu gedek Türkmenawatda çağlar baglarynda we mekteplerde täze ýyl oturuşuklary bolmady diýen ýaly. Gyýdym 1-nji synpda okuýar. Aýaz baba goşgu okumak we sowgat almak bolmady. Göz üçün ýygnandylar bolany diýip mektep okuwçylarynyň ejet aýtdy. Gadagançylyklar sebäpli köp mektepler çağlar üçin öňünden taýynlanan çäreleri döwünden ýatyran bolsa, käbirlerinde bayramçylyk gaty çäkli bolsa da geçirildi we munyň üçin jezasy da bar boldy. Meselem Türkmenbaşyda kanun goraýjylar çağlar baglarynyň bir näçesini täze ýyly bellemezlik barada ýokardan gelen buýruklary bozmakda aýplady. Çağlar baglarynyň ýol başçylaryndan düşündürüş alınıp olara jerime salyndy we munyň bilen çäklenmän işden aýrylmak ähtimallygynyň hem bardygy duýduruldy. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň bellemegine görä, bayramçylygyň çäklendirilmegi köp ýaşaýjylary esasen çağlary bayramçylyk keýpinden mahrum etdi. Köpleriň agyr maddi ýagdaýy çağlaryna öýde arça bedäp bayramçylyk guramaga mümkinçilik bermedi. Maşgalaryň ençemesi hatda bayramçylyk saçagyna iýmit satyn almak üçin hem karza baş goşmaga mejbur boldy. Bu mende yakımsız duygu döretdi. Erteklerdäki ýaly erwet hökümdar körpeleri çağılykdan we şatlykdan mahrum etdi. Dip 1-nji ýanwarda Azatlyk radiosu bilen gürleşen Türkmenawadyň ýaşaýjysy öz pikirini paýlaşdy. Bu aralykda şäherlerde täze ýyly bellemek üçin birnäçe resmi dawara geçirildi. Telewizionyada görkezilen sahnalaşdyrylan bu dawaralara gatnaşmak üçin öňünden saýlanan mektep okuwçylary, mektep ýaşyna ýetmedik çağlar we döwlet işgärleri çekildi. Mundan öň Aşgabatda başarçanyň öňünde Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda çağlar üçin geçirilen resmi dawarada ähli çykyşlar, aýdymlar we goşgular arkadagy Serdar ýagny Kakly ogul Türkmenistanyň öňkü we häzirki prezidentlerine bagşlandy. Şeýlede bolsa bu ýyl çäklendirmeleriň arasynda täze ýyl bayramyny hiç bolmanda öýlerinde öz maşgalasy bilen bellemek hem her kime başartmady. Döwlet edara kärhanalarynda işleýänler köpçülikliň çärelerden başga da polisiýa işgärlerine ýetçilik tertibini öpçün etmäge, köçelere gözökçülük etmäge mejbur boldular. Türkmen raýatlary häzirki şertlerde prezidentiň maşgalasynyň täze ýyl bayramçylygyny belleýişi barada pikir alşýarlar. Telewizionyada görkezilen ýagdaý ýurdun ýaşaýjylaryna şol sanda çağlara gönüktirilen eden etlikli gadagançylyklaryň we çäklendirilji talaplaryň bulary girden döwlet başyndaky maşgalasyna hiç hili täsiriniň ýokdugyny aýan etdi. Azatlyk radiosynyň dinleýijileriniň tesbirleriniň birinde prezidentiň maşgala agzalarynyň hemmesiniň adaty raýatlary tabyn edýän dürli gadagançylyklara doly ätkermezlik edýändikleri bellenýär. Türkmenistanyň aglar we ýylaty çörek, un, towuk eti paýta ýagynyň nobatyna durka aktivistleriň, jurnalistleriň öz hakyny talap eden grajdanlaryň basymy we tutdugy sezewar edilýän mahaly ýurdun awtoritar we kleptokrat rejimi öz maşgalasy bilen şa apartamentlerine bayram edýär. Üniversite Berdimuhamedowyň maşgalasynyň gyýdlarynyň ählisi ýaglyksyz saçlary ýüzleri bezelen, ýöne adat halkyň zenanlarynyň boýanmagy öz istegine görä giyinmegine haky ýok. Ine size klasik totalitar rejim dip okuýjynyň tesbirinde aýdylýar. 2023-nji ýylda ýurtda söz azatlygyna edilýän basyş dowam edip, öz pikirini açyk beýan edýän raýatlaryň ýygdyrlanmagy görülip eşidilmedik hereketler bilen utgaşdy. Birnäçe türkmen raýaty daşary ýurtlaryň çäginde ýitirim boldy, soň zor bilen Türkmenistana akdildi.
Türkmenistanda ilat bu ýyl täze ýyly häkimiýetleriň berk gözegçiligi astynda öçüsi bellemeli boldy. Aşgabatda bayramçylygy mahsus haýwanlaryň keşiplerine giren ýa-da maskalary dakynan raýatlar, suratçylar polisiýa tarapyndan tutsak edildi. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde bolsa, polisiýa öýleri aýlanyp, ilaty köçelerde bayramçylyga mahsus çäreleri geçirmezlik baradaky duýduruşa gol çekmäge mejbur etdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 2 ýanwarda paýtagtdan we Lewapdan maglumat berdiler. Paýtagty döwlet tarapyndan tasdiklanan ýerlerde ýana döwlet sirkiniň garşysyna Ilham Teýilgähine, Älim Dinjalyş merkezine täze ýyl arçylary oturduldy we bedeldi. Şäheriň galan ýerlerine köçelerde bayramçylygyň şowguny juda çäklendirildi. Dip paýtagtdaky habarçymyz belledi. Aşgabatda köp sanly dron uçurulup şähere ýokardan online video gözegçilik edildi. Kimiň näme edip ýörenligi gözegçilik astynda saklandy. Ilat üýtgeşik hereket eden bolsa, polisiýa işgärlerini nire barmaldygy we kimiň saklanmaldygy barada görkezme berildi diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Öňkü ýyllardan tapawutlykda bu ýyl köçelerde bayramçylyga mahsus haýwanlary şekillendirýän keşiplere giren ýa-da maskalary dakynan raýatlar we olary suraty düşürýän suratçylar polisiýa tarapyndan saklandy. Bu ýyl hem täze ýyly ertekleriniň baş gahrymanlarynyň şol sanda Aýaz Babanyň, Gar Pamygyň, 2023-nji ýylyň nyşany bolan Towşanyň we 2024-nji ýylyň nyşany bolan Luwuň ýagny balygyň keşfini geyip şäheriň köçelerine çykan adamlar we ilaty, olar bilen surata düşürýän suratçylar ýönekey bayramçylyk maskalaryny dakynan raýatlar tutsak edildi. Polisiýa işgärleri olaryň golundan penjelep tutup gödöklük bilen dezanakladyp polisiýa ulagynyň gözönekli arka gapysyna ýükläp polisiýa bölümlerine alyp gitdiler. Dip şeýle wakalary şaýat bolan ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä bu raýatlar jemgyýetçilik düzgünini bozmakda aýyplanyp, polisiýa bölümleriniň gözönekli otoglarynda saklanýar. Olary dinç günleri gutaryp edara işgärleri işe başlap, değişli sülçüler olaryň düzgün tertip bozmalaryna seredip, olara garşy administrativ temmi çykarýança gözönekli otoglarda oturmaly boljakdyklary aýdylypdyr diýip, hossarlarynyň biri polisiýa tarapyndan saklanan yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Bu ýyl täze ýylyň şowguny Türkmenabadda hem pes boldy. Muňa yerli polisiýa işgärleriniň öýleri aýlanyp, ilaty köçelerde bayramçylyga mahsus çäreleri geçirmezlik baradaky duýduruşa gol çekmäge mejbur etmegi sebäp boldy. 29-30 dekabrda polisiýa işgärleri şäheriň Amul, Dostluk, Talhan Badar etrapçylaryna köýleri ýeke-ýeke aýlandylar. Olar ilaty köçelerde ot ýakmagyň, feýerwerkler we beýleki partlaýjy jisimleri atmagyň gadaganyny berk duýdurdular. Olar gadagançylygy bodanlary jerime ýatyljakdygyny duýdurdular we ýaşaýjylardan bu baradaky duýduruşy gol çekmegi talap etdiler. Dip Sevitdäki habarçymyz belledi. Bu duýduruş sebäpli öňkü ýyllardan tapawutlykda ýaşaýjylar täze ýylyň ilkinji minutlarynda köçä çykmadylar. Täze ýyl münasibetli feýerwerkler we beýleki partlaýjy jisimler atylmady. Ýaşaýjylaryň tas ählisi täze ýyl gijesi öýlerinden çykmady. 31 dekabrda akşam saat 8-de kafeler, barlar yapyldy. Hususy dukanlaryň eýelerinden dukany giyişlik saat 6-da yapmak talap edildi. Saat 9 dan soň şäheriň köçelerine polisiýanyň ulaglary aýlanyp, gözegçiligi güýçlendirdiler. Obalarda hem polisiýanyň gözegçiligi güýçlendi diýip Sevitdäki habarçymyz belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabatyň we Lewabyň polisiýa müdirliklerinden kommentari alyp bilmedi.